Salam hemmeňize. Ýa-da täze hoş geldiňiz. Egerde podcastymyzda degişli tesbirler ýa-da interwýde görmek isleýän şahsiýetleriniz bar bolsa, bize Instagram ýa-da beýleki sosial medialardan ýazyp berersiňiz. Bugün bolsa biziň mehmanymyz Möjek Çaryp. Dörejelik hem adamlarda eliýetli görünüşde berilen bir zat bolup tursa-da, köp adamlar iýdigleri satdygyny ösürmekde kynçylyk çekýär. Biziň hem gıfata tapary bolup multiplikasiýanyň duýugyny tutan Möjek Çaryp häsiýetlendir ýa-da satdyň nähili kılıkda we nerden gelip häzirki satdyga eýe bolandygyny bilesimiz geldi. Galanny Möjek aganyň özi has görünler, diňlen we leri tanap. Bunu gızgılanlı ýagdaýda şo sizi aýratyn tapawutlandyran häsiýet bolan ilkinji multiplikator diýen häsiýetiňizi öňe çykarjak bolýar. Şoň üçin men ilkinji sorum, ilkinji türkmen multfilmi, biziň çykaran multfilmimiz. Haýsy boldy? Böwönjük. Näçe minutlyk metraj? 10 minut. 10 minut. 300 metr, 260 jana. 260 metr. 250-den 350 Lvow ýerde tutarsaň ölemmi? Yo metr bolany näil? Ha metrajyny şu 200 natural metr. Lentaň uzyl ha bir ças. Kino 10 çasdan bolýardy. Hawa. 10 koropka şundan. 300 metr, 300 metr. Ha metrlap hesaplanýar. Şoň üçin metraj diýilýärmi? Yo plyonkaň uzunlygy ýa. Indi şol 10 minutlyk multfilm Böwönjük. Näçe wagtyňyz aldy? 1 ýyl. 1 ýyl. Bir özüňiz işlediňiz? Kömekçiler var ýa, professional elde. Siz edýän multfilmleriňiz metody näle, neme usuly? İlk rysowny surat çekdim. Plyonkada ýa-ni. Çylgyny plionka çizýär. Çylgyny. Ondan gurjak filma. Soň plastilin çykdy. Siz şu gurjak bilen plastiline girmediňiz şeýle? Ýok, gurjagyň eskizlerini etdirdim. Ha. Tak özüni işlemedim gurjakda. Ondan soň haýsy multfilmler çykardyňyz? Böwönjük, Uçan galy, Körgarga. Olar senariýalaryny özüňiz düzdiňizmi? Hepsini özüm. Neme hem senariýa düzýän hem multfilm düşürýän. Kän wagtyňyz alanokmy? Neme multfilm Böwönjük şodurşyny alsam, gepde esaslandyrýarlar. Diýjek zadyň gepde gidýär. Bir akşam o teatr babuşkan ertek aytdyra çağa. Yani gaytalap dursaňam ýüregi düşýän o taýdy gepde. Multfilmde o ýene şolaýdym, ýene gaytalasajak çötüni toýlaýan. Neme garny ýardy diýerler. Multfilmde izobrazhenie var. Taýdy garny ýarsaň çağlar bir-birini şiktirtip başlarlar. Şonu perewod etmeli multfilm dilini, ýazyk multfilm. Onu dilden dile geçen ertekleri multfilme geçiren wagty yokman ütgetmeli bolan multfilme. Sebäbi şekil var, görünýär. Başga da köp zatlar ýa. Воображение işläp başlaýar. Uklapar ertek aýdyn tam. Taýdy konkretny näme bolýar? Şekil görünýär. Şeýnisini görkezýär. Näçe dowam etdiňiz multfilm? Öndürme. Birinjini Yo umuman näçe 6 multfilm daha çıkardım, 8 näçe. Soň goýduňyz besetdiňiz. Zdarowy. Kän ne diýme? Kän saglygy? Kän öýle ýek özüm bolan soň kän kömekçi ýok, kynala. Sizden oňsynaşanlar bolup durmy multfilmde? Näme bolup duran hokmaly? Olar korotky bir zatlar etdiler telewiziýede. Astanovkada wagtynda awtobus gelenok ýa-ni şunu rastaýar. Ýa taşlap. Bolsa menki Soýuzyň ekrana çykýar, Moskwa var ýa. Zady 300 kopiýada bar Soýuz görüpdi. Tutuş Soýuzy ýer. Azwuçka ýa-ni seslendirme. Moskwada. İki dilde diýerler. Türkmençe, rusçamy? Rusça, şu menki wagtça gep ýok taýda. Pantomima. Ha, nemesiz? Takam düşünüpli näme? Ha, sözsüz multfilm. Hiç azwuçka dilmedi sizinkiler. Muzika var. Ha, de muzika var. Yani adam sesi yok. Adam sesi vay ho tanıyorum. Emotsiolar da atlar koydum. Näçinji ýylda besetdiňiz multfilm neme? 86. Sebäbi? İşte geldim. 71-nji film. Dete ýylda bir film çykarýardy. 1 ýylyňyz alýar bir multfilm. 10 minutlyk multfilm 1 ýylyňyz alýar. Ama näme üçin beýlebi? Kıyın da hem elde çekmeli. Galan bilen soň
Neme geçirmeli. Soloyda geçirmeli. Kıyma. Her sekund Her adımı 24, bir sekundda 24 palacayn etmeli bir adım öyle. hersini yeke Yok, oynatmalı. bir sekundda bir adım kadırda. Ha, bir sekundda 24 kadr. 24 kadr. Bir Bir sekund. adım öyle. Ha, bir hareket 24 kadr. 24 kadr bir adım öyle. O suratı düşürülýär ol. İlk kağıza çekýän soloyda geçiren avtomatdır dikligine bir kadr alan, Bir lyonka geç. bir plan 24 tane kadr alan bir adım öyle. Nemelerem plyonkalar nerede preview edýädiňiz? Leningrad'a gitmeli. Kassaya olya, bırak olya, kıyma. Gaýtadan düşürýärmi şoň alakda bırak. Ha. Yani elementlerinizi ýeten noktam ýa başda düşürülýär. Yani gaýtadan düzüp çykmaly. Yo, yetti tadını etmeli. Bir adamdır planışın bırak olsa. Yo plyonka bitti. Men diýjek bolam siz ýa düşüren surat, çeken surat alma, elde çekendiniz. Celluloid daqlar. Ha, olur doğru o. Multiplikasiýa döwrü ýa-ni emesi ütködüm. Mysal diýelim, o ýa plyonkanyň üstüne surat çekilýän kadrlar etdiňiz soň. Kompüter dediň. Soň plastilin zatlam edildimi? Plastilinam oldy, gurjogam oldy, gorostilini, gurjog multiyeden. Türkmen. Şu 3D diýerler, 3D. 3D diýerler o. Şu plastilinin mende, şunu plastilinde. 3D ýa neme da kompýuterde da. No. Bir hil mehanik şey gezipörler neme. Emosiýasy Personal. Evet, tворчество yok. Вот düşünerler şu tadı işledim, kinaslı dedim. Personaj, raskadrovka, hem de tayyar neden. Sonunda senaryo tapıldı da neme. Ya şunu sayla aldık, garınca ölen, kurva. Şol multfilm prosesi. Birinci multfilme ýene gaýtyp gelet. Näçe ýaşandadyň şu wagty? 30 teorik da. Nemeni 10. klas 18'e götürdüm 5 yıl училище dokudum 7 yıl institut dokudum 12 o где 32 yaş oldu. Moskvada okudyňyzmy institut? Institut kinematografi. Neme Самый элитный. Bolany möje anne sizin öz durmuşuňyza gelende, birim sizin ýaşlara berip biljek maksatlaryňyz bilen baglanşykly. Üç kişi adyňyz bar möje. Möjek Şarif möjek. Möjek ady nerden gelýär möjek? Altadan gelendir şu könem ki emeleri dapları yatlap dedim. Göz olup dur ol ver Hudaýdan dilewalan da. Sonda möjek koýarlar, urt koýarlar, könküden alan so yitmen galdyr möjek. Avril hayvanı ilki. Hudaýdan dilendi, şolatlar oýlany. Olam altadan şu bir Gumilov tip Türk olup var ha. Şonu soradık. Türkmenler nereden çıkıp geldiyse söyledi. Hudaýyň atlaryny aýt dedi. Ben dedim Peygamber tam Allah Hudaý ýene näme dedi? Ýene Tanrı wa dedim. Wot dedi şu at Perestin da var ha. Amirde. Şoň ady Han Tengri. Han Tengri. Şu at Mongollaram Tanrı diýerler. Hudaýyny. Könen kowlasan şo çykdy. Şo tadan geldim dedi. Demi как-то сынави dediğin müzik var ha, Mowgli. Möjek oğulluk edilen. Roayet var da ötken şoňa. Ne möjek siz şu 70-ýaşyňy ýylda ilkinji multfilm çykardyňyz, dogrymy? Şo döwr näçe ýaşlaryňyz adyňyz? Çylşany oturdum 23. Moskvada okudum 30'da var 28. Möjek siz hem ruhdan düşüp, ay bu bolmaýar durmuşyňyz başgaça bolar diýip pikirlediniňizmi? Ya şu multfilmi Neme oldu? Как раз göğsüme vardı. Men çynmy aýtsam после войны birinji bilen tankist olasym. Soň direktor konditerskiy fabrik. Soň karikaturist boljak bolu. Karikatura, kitap illüstrasiýa çykýan. Soň pikir edýän taýdy multfilmde karikatura da bar, muzika da bar, humoram bar. Siz isleýän hemme zatyny kombinýar. Indi aýdýarlar da bir işte ustad boljak bolsam, bir ökte hudojnik boljak bolsam, ökte molim boljak bolsam, halipa diýeljek bolsam diýerler da. 10.000 saat
stajyň bolmaly. Alalaşam joňa. Mesela özüň surat geçimde elinize şagirdleriniz var yetişen. Onların zahmetinden belki baha berýänsiňiz. Buňa tak bir ýene 3000 sagady bar, buňa ýene 2000 sagady bar. Sizde näme şol duýgy? Köwlep bermek, özüne bir talant oluş, şolary saýlap alýan, öwredýän. Bir göz ýaş gelýär 30 ýaşdan geçen. Menden gowçak bir aýdan öwrendi söz oratlary. Onu 10 saat okumandan da onu. Yok. Ona her kimin orsatsan lötün kaçtısı var da. Şuna seyretmeni. Adamım sen ya. Hudayda nem berse şu tarafa yıkmalanı. Çağırdı. Dörücülükte tankide näil garaýaňyz? Özümü tankid edýän. Nem şimdi ise men ýaly. Yani özüm özümü tankid etdiren, kritika etdiren. Beğeniyen başka bir özüm yalı adam mı? Aytsa şutan tap verse şutan yalmıştık. Beğeniyen. Ya da tankid ediyorlar. Menen miti olmalı da şolar. Bir Lev Tolstoy kada go kritiski statya yazdık olsan paşti şonyalık olmasın da orada. Yo. O normal kritik statya mahtumulun yazdık olsan. Sen men yazsan kim seyrediyor? O. Yani tankidlerin konstruktiv mi ya dälmi, haýsyny dinlemeli ya da haýsyny dinlemeli der, onu näp seljermeli? Bir yerin bilen duýan. Şonky dogry aýşy diýip gawat beýinýär. Henize çelme uçtýar şonu bilmän diýip. Kabul edýäňiz eger konstruktiw bir tankid bolsa, konstruktiw bir öwretmän zat. Ýöne kudaşyk ýani özüni sazdawa edýär-de, kritika etmeli. Başka birini diyenlerine sonra öz aşıpkanı tapyan gidyan следующий özünün bir genel buvan diyor. Kudacıkta janyalık zat oluyor. Özünden karışan o da bir zat çıkıyor. Неужели это я сделал? Ne kadar? Onun için başka biri gelip şunu edip verin o sana. İşler özünden çıkıyor aslında onu. Yine bir soru var da dinleyicilerden. Dörücülük bloklaryny ýeňip geçirmeň usullar barmy diýär. Yani bir zat edesin ile ýönüne etçeň bilen o. Pasayan tворческий poýsk diýerler de orşlar. Gözlegde. Fikir etmeli. Näçem gowory, obrazyny решения özler. Sırada gepsiz atsız düşünüp olmamış diýjek içindäki duýgulary birine sen geçirecek olan orada. Sonra düşünükli ya obrazyny ýarky bir zat tapmaly. Onuň üçin köp pikirlenmeli. No. Köp pikirlenen adam arada daşyndan seredip ýalta zat diýerlermi? Filosof diýerler. Näme? Şonyalyk ozalam şu pikirilip ýaltarak pikirilip ýatan adam bir zat tapýar da, hemen ýaltanmaýyn. Nähil orada tapsam yer agdyrmak ma aňsat kätmen tapýar. Tüür tapýar. Onu ýalta adamlar dörücü bolýar adam. Ha, ýalta adam şonyalyk özüm ýalta dämen, pikirme şonyalyk. Siz näme üçin özüňize ýalta diýip baha berýäňiz? O men adamda oje kökünde ýaltalyk bar da şu. Bir hereket üçin 24 kadry düşürüp şonça multfilm ýasan adam ýalta diýip hasap edýärmiz. Yani meni sürýän zat demem, söýgem maşy zatlara. Zatlary söýsen gizli de ýatman edýän. Günde näçe saat ustahanaňyza geçirýäňiz? Tuat uzak günü где-то on ýerde gelýän 7 çelberde oturýan. Ýeke özüm pikir. Oturup bilýäňiz uzak wagtlap pikirlen. Yani kitap kan okudum kitap. Her hili temadan bir передача var orsadan как устроен мир. Näme üçin şu asminoka bu duruşny ýaşap görýän, pıştyl beýdip bu kynçylykda ýürän bilen normal näme üçin janyalyk zat bolýar diýip bir zada geňale. Ondan pikir edin näme üçin şeýle bolýar kady. Interesan zatlar entegem bilmeýän zatym, kan bilýän zatym. Sizin bu sunugoto dörücülüge ýa-da pikirlenme iteren güýçleriň bir ýerde diýip geçdiňiz da
yetişen ovam, yetişen yerim diýdiňiz. Ha. Ra şo barada görüňerseniz näili bolup geçip çağlykdaky duýgularyňyz dörejiligi ýetiren. Men o da olsan tebigatyň yerin nesili oğlu maç diýerler priroda. Maç rodin, Priroda, rodiny тоже. Ene tebigat. Ha. Şonu yitirmeliler, şonu o da bolan, o da peyzaj ama ýagşamýar ya, garamýar ya, garlar ama ak garnysyny böküp beren. Nerede görjek şada şäherde görmüyor? Onda Möjük Şarypyň halipa ustad suratkeş bolmagyna owanyň täsiri bar. Adana kakamam ne, şu at bilen kakam ne, tüpenciğini alıp ovan daşına öylünüyor ne. Просто deyince priroda da прогулка diye. Näçe çağırdınız, näçe doğdunuz? 6 tane kız, bir erkek adam ne sonuç. Siz iň kiçisi mi? Ha. Последний. Nemede bu şäherde Ayağda oldum. Soň mektebi Birinci şkola verdiler. awa. Orta şkola. Şimdi bana kömek eden adam bir bibliotek, Nikolay II bibliotek. Şu adam aşağı. Bayramalda tarih Workshop ya. Hem de aşağıdaydı. Возрождение, художникларын öğrendim. Voynsk çaslarım nemedin Germaniyadan gelip şataydı. Bayramala çok geldi. Onların nemesi malum kakı. Multfilm ırkadadılar bize. Şöyler. Germaniyanın trafeğini Disneyski multfilm getirdiler. Çoğat, Disney multfilmi. Näçinji 51-nji ýylyň. Onların nemi çasında var da Germaniyada 5-6 ýyllap ýaşapdy. Disney'in orsan multfilmleri var. Spektaklların eşikleri var. Spektakl var. Aydım aytmanı öğrediyorlar. Yani güçlü birinci şkola. Ayalarım bizim oğlum. Çok göçürdü. İkinci am nemi? Yankı biblioteka. Sonra izinlenim. Gavadımız aptek vardı. Şu açlıkta vitamin C, havasaz. Şonyalık zaten aptekten aldı. Aptaldak vitamin. Hemen aptaldak aptekten. Hemen mektebi oturdunuz. Näçe ýyl oturdunuz bolýar? 66. 66'da oturdunuz soň näme etdiňiz Möjük? Училищаны oturdum 66. 61'de oturdunuz. 61'de училища verdim. 5 yıllık 66'da oturdum. Училище, aýsy училище? Художественное училище. Aşgabatda mı? Çeperçi. Aşgabatda bärde bolan soň Moskwana haçan gitdiňiz? 67. Училищеден soň. O da училищеден soň akademiyede okulýar şeýle. Akademiýa diňe Moskwada bar. Ленинградda var, Moskvada var, Taşkentde var, Художественный institut. Konkurs bilen aldylar sizi. Yo, направление vardı, bir adam alýatda Türkmenistandan. O da 8 ýyllap hiç kim geri bilmänýär. 7 adam, 8 adam alýarlar, elitli institutda. Bardım oğlum yanında 3-4 oğla gowy, men olary ýeňip geçýän. Bir adam olacak olsun. Haýsy fakultet, haýsy ugur boýunça? Художественный факультет. Şu multiplikatör. Художественный film, kinosu. Художниклары var bizim. Bu multfilm işine girmäkäňiz bir gorky, bir aljaranlyk bardymy? Şunu alyp çykabilirim hem soňuna ýetirip. Size näme güýç berdi şol soňuna çel ýetirmeli? Türkmeni multfilm birinci bolup atýan alamyr. Tarihe geçmekmi? Away, höwes edýän adam da. Höwes edýän işim şoda gurup işlesem da kansa gowy rezultat berdi. Höwes edýän bolmasa aýlykdan saýys güzöjüne barsa. Höwes edýärdik. Soňky çykan multfilmler barada näli pikirleriniz bar? Yo, şu at kompýuterde güçli edýärler. Ýeňilik boldy biraz. Dörejülük barada näli pikirleriniz senarýlar? Dörejükli, slabrak. Oçunem bir aýratyn oku geçmelimi ýa-da? Okunam geçdik, rejissör kurs tutardym 2 ýyllap Moskvada. Ýöreter rejissör pamuk. Durmuşuňyza aýratyn bir täsir beren adamlar. Ýa-da bir aýal doganuňyz diýdiňiz o şähere urutypdyr sizi okutmana. Ondan daşar kimler boldy? Mysal. Jon adam, Frontavik, Aymuradov, Şari, ady. Şolar adam. Ondan mysal Moskwaňyzda kim kömek aňyrda size täsir eden halipalaryňyz kim? Aňyrda Ýurwaniç diýmini? Bady.
belli akademik, hudojniklardan şu multfilm uğrundan hem saz multfilmdeki rejissörler var. Hemesinde için şu tanıp gepleşiyorduk. Multfilmler az multiplikator. Redka spesial. Multfilm yani Türkmen multfilm. Türkmen filmin aşağında bölümdü mü ya ayratin uduktu mu? Ayratin sehti. Öz dövrünüzde kimlerle işleştiniz? Haysi kompozitörler ya da haysi neydi yani? Senarist mi? Ne? Altı garlı faldı işe. Gelen vardı. Ne? Kompozitör Nuri Khalmamedov, Çağrı Nurimov işlerdi. Birinci Recep Allayar. Şurası kompozitör çağırıyorduk. Ne olur komandı dediğinden rejissör. Şorar sizin elindeşleriniz ama siz bile işleştiniz şorar. Şorarla bir dövrde yaşadınız. Kâti özünüz yalnız duyan vaktiniz oluyor mu? Yeriydi. Ben şu hudojnik bolmadık bolsam yalnız bolmazdım hazır. Yöne şu öz işlemle gumra olup bunu zoklusa. Yok gerek ol. Yakın oturmak gerek. Özünün kelleni işletmeli. Durmuş. Prosto uzak salmak değil de. Şu derece yeten sen ne iş ettik yerden turup içut yazıp onun bolunu ok onu düzedip tezden edip yani şu zaten evos edip govoren son için çok kıyın çıktılardan geçen yıl önemli deyip tıra rapin художник это 99% труда dedi 1% talent dedi. Top işleminde burada suratkeşin 99% götürme zahmet, bir götürmem talant diyem. Şu an menden bir köp işlese men 5% talant, 10% menden az yaş oladım. Zahmetin hıvasında işlesin. Onu zahmetim gerek de. Yok mu? 99%. Möce ayan kitap okuyan dediniz. Tesir eden diyelim, sizin aklınızda en güçlü qaran kitap haysi oldu, okan kitaplarınızda. Haysileri yani. Bizim mahtumuli ütköşük birinci olan son. Yani şimdi sen goşkusu bir hili filosofik da. Burada diyelim şunun için manısı var. Omar Khayyam, şunu filosofların emesine kodma. Çünkü Greçik filosoflar var. Şu an bir haysamızda bir kitap okuyalım da edil hazır. Haysi kitap okuyalım şu an, sırdalı olsa. Şu Gumilyon Türkler hakkı kitabı var. Tarihi filosofiya kızıqyağınız da onda. Ne için seyret goşku düzen. Goşku ne yapıyorsunuz yalnız multfilm için mi? Yok, filosofski nakıllar var ha. Goşku'yu men şoňa ýetirýän. Например, Omar Khayyam'a padraja dedim. Orça, например, men maňa baldanam, şerapdanam süýüji. Hakykatyň tagamy. Şoňa padraja özümden tapdy. Dünya suratkeşlerinden haysilerini öz ýakyn hasap edýäňiz. Yani kimden emeler işleri halaýanys? Dünya suratkeşlerine. Ne repini aýtdyňyz ýalňyşmasam. Repin. Ya şöylänlerde öňkü bek klassikler var, hemesem şonyalyk muzikalny hudojnik var, Çürlönistip Litvada. Şoň işlerini göweren ütleşikde. Tak karikaturistler öwren, realist, peyzajistler. Bu hazırki multiplikasiýa bilen gyzyklanýan ýaşlara aýtjak maslahatlaryňyz, öwrük nesihatlaryňyz barmy? Türkmenistanda nähili erkekler, türkmenlerde var, filosofik zatlar var, her hili görnüşde pikir edip taýýar etmeli çykarmaly da multiplary. Neme sebäbinden, например, lakym ýa-da pähmler var, şonu multfilme geçip görkezilmeli. Bir adamyň edebiljek işmi? Yok, taýda kompýuter. Göre bir giden adam. Komanda işlemi. Var komanda. Komanda işlemi. Şimdi misal yaşlar näme etmeli şol sizin derejenize ýetmek üçin? İşlemen köprak bilmeli. Nemeden etmeli men diyecek adam. Korotka multfilm çıkarmalı. Herkim bir gideceğiz var da korotka решение etmeli. Sonra korotka veya sonda herkimin öz fikri, zadi,
küçük da şöyle saylap alma talantlar. Şolara da okuyu vermeli, öğretmeli. Daşarı yurtta kitayda var, multiplikasyon. Şolardan okuçu vermeli daşarı. Multfilm çağa terbiyesine Birinci bilen şu da hesap düşünen o kavimli nok çağırıyor, sen vaspitanı veriyorsun. Mürja köp sağ olun. Tasip özanı da. Mektep bolup yaşaň, ýaşlara görelde bolup ilham bolup yaşaň. Sizin proýeňiz bilen biz buýsunýas. Türkmeniň multiplikator taryhyna geçen adam bilen bize söhbetdeş bolmak bizim üçin bir mertebedi. Umid edýäs dinleýijilerimiz hem dinlärler. Ve öz tesvirlerini, öz seslenmelerini şu paylaşık platformalarımızın üstü bilen getirirler diýip umid edýän. Bir zat aýtjak. Awa. Indian durmuşa beğenip yaşamalı. Çoğusuz yaşamalı. Birilerinin gövünü açık olmalı. Şonu basarmalı. Çok sağ olun Mecah.